Muhterem musulman ogullarym, bu gijeler Araz aýyň ahyrky günleri, Arazaň ahyrky on gününiň içinde mübarek Gadyr gije hem şu gijeleň birden biri mübarek Gadyr gije ki Allah Taala şoň hakynda haýru min elfi şehr diýipdir. Ýagny müň aýdan gowrak. Ýagny bir gije ybadat bilen 83 ýyldan eýräk derejäni, sogaby, makam menzileti musulman doganlarym gazansaň bolýar. Ýöne gynansakda türkmen ili arasynda şu Gadyr gijeleň hakynda bir ters duýgular bar. Owal başdan dykgat musulman doganlarym, Gadyr namaz diýip jüdägende bir namaz ýok. Eýni ertir namaz iki rekat sünneti ýalak, iki rekat parzy ýalak okylýar. Falan bir tertip ýok. Onuň owalky reketine falan goşmaly, ikinji reketine falan goşmaly diýen gürrüň ýok. Eýni ertir namaz iki rekat sünnetine sen näme goşýarsyň? Subhaneke, Alham sure goşýarsyň dämi? Şu öz eliň öz ýakaň. Alhamdan soramda Näme sure goşjak bolsaň goşaýmaly. Sen Kulhuallany bäş tarap sen tekrar et, on tarap tekrar et, ýa bir sapar oky, ýa Amme ýetesälun goş, ýa şo suratynda Kuranyň bir paragyny goş. Nägadar elinden gelse şu suratynda şo namazyňda sen Kurany okyp başarýarsyň. Ýöne muňa bir belli bir tertip ýok. Ondan soňramda Gadyr gijeler ybadat gijeler. Ybadat diýlende fakat namaza diýilmeýär. Ybadat diýenler muhtelif suratlar bar. Allah Tagalaň her bir buýrugy maňa saňa ybadat bolup düşýär. Biz başarýas şu gijelerinde namaz okaýsak, başarsaň namaz oky. Ondan soňra başarsaň Kuran oky. Ondan bärde başarsaň salawat ber Pygamber Hudaýsalama. Başardyňdan istigfar et musulman doganlarym. Şo turdan başarsaň emr maruf et, nehy münker et. Git jawan ogullara sataş. Namaza garşyn, dine garşyn, diýanete garşyn çagyr. Oturdaň tälim ediň. Haýsy bir Allah tebarek we taalaň söýýän zadyna musulman doganlarym, şoňa näme diýerler? Ybadat diýerler. Olam şu gijeler ybadat gijeleri. Şu gijeler Hudaý Taala aňrybaş ýakynlap bolýan gijeleri. Şu gijeleri ybadat bilen geçirmeli. Ybadat bilen geçirmeli diýlende, diňe namaz bilen geçirmelimi diýme. Palança reket namaz okamalymy diýme. Elinden gelýän mygdarça namaz oky, Elinden gelýän mygdarça başyky ybadatlary etmekdir. Ondan soramda, wagty haçan başlaýar diýip soraýarlar. Şu ilki agşam bar-a, gün ýaşdy, şu Gadyr gije başlaýar ýagny. Biziň agşam namazymyzda şu Gadyr gijäň ybadatynda agşam namazynyň nefli, tarawamyz şeýle, ýassymyz şeýle, üç rekat oturwajymyz şeýle. Şularyň hemmesi Gadyr namaz, ýagny bagyşla Gadyr namazy diýen, Gadyr gijäň ybadatlaryna şamyl şu. Nagadar metjitlerde men görýän-de, Tarawadan soňram durup bir iki rekat gadyr namaz diýip okaýarlar. Baba nagadar nagadry şu gadyr gijeleri. Nagadar bir gadyrsyz ýani etmeklik ýani şu gadyr gijeleri. Sen şol tarawaň özün owadanlap oky, şoňa şu gadyr gijäň gadyr gijeleň bar ybadat şo musulman dogan. Ondan soňram ýaňky ybadatlardan inşallah taala öz paýymyzy almaklyk. Şo suratynda Allah taala bize towfyk bersin. Gadyr namazy, gadyr ybadat diýip falan musulman dogan Hiç bir tertip ýok, ne suratdan ýa ybadatlar edibilsek, şu gijeler ybadat gijeleri, başardygymyza görä inşallah şolary ybadat bilen geçireli. Allah Taala hemjemize towfyk bersin.